Mehribanda olur. Giçäsi edidileşler. Aslında saatlik doğru aýtdy, temalary bir-birine goşmalyň diýip. Şoň üçin men saatdyň aýda şeýaly täzeden efir başlatdym, göni ýaýlym başlatdym. Ina şu göni ýaýlymda gelden saatlyk suwutnamalaryny şol sen blog etdiň diýen hasabynda şol awtomatda dur. Şondan hemme zat etip bilýän, görkezip bilýän idi. Ine gelsin görkezip garaşýas saatlyk saňa çakylyp şu taýdan berdim. Şu taýdan basyp, şu taýdan gir. Sebäbi men telefon kamera edip bolanýan, häzir men ol telefona barsam, ol bir topar zatlar duranlar o taýda. Oňa jogap berjek bolsaň ünsüň welinde wagt gidýär. Şoň üçin şu taýdan goýdum. Şu taýdan goýanyma derrew maksat taparmaradyp moşşy jan derrew böküp geldi. Ay nebsi var şol adam var. Özüni hödürläp geçdi görgüljük var. Ay. Hawa garaja bolan dogry aýdýan. Men şoň üçin ýanky türkmen owluny aýtdym. 1-nji awgustda konsulhanaň ýanyna hemmesine şaýat bolmasa-da belli bir bölügine şaýat bolanlar aýtsyn şu zatlary. Biz bärde hiç kimi günäkärlemek ýa bir peseltmek, zat etmek niýetimiz ýok. Garaşsız görnüşde hakykatlar aýdylsyn ýa-da her kim öz tezisini, her kim öz görenini aýtsyn. Halk netije çykarsyn. Ne gelişat? Açtım täzeden. Başladym efire. Başladyk. Men iýerdim adam. Ay niýden bileýlik kelläm çarşyrdyň diýär. Şu efir sen efirin. Ani görköz gudratyny. Wala takadir men bir zapis goý bereýin häzir şu eşdilýärmi, eşdilmeýärmi näetde içime goýman telefony. Tak. Sesim eşdilýärmi şumat? Kesin gowy eşdilýär. Wallahi ýekejem. Eşdilýärmi şu zapis? Yok. Yok hiç ilişkide eşdilýär. Sen iki ýanjam ulany bilmeýärmi? Sen notebook ýa kompýuterden ulanyp Ya men başga ýerde. Sen mikrofonla telefon tutup bilen okmy? Yok, sen poçtaň bara? Hawa. Men sen poçtaňy iýersen bolýam şo ýazgyny. Sen men poçtamy bersen, o poçta men häzir giri oturan notebook'umda däl, ol telefonda men ondan tutuş düzgün ýetmeli bolýar. Onda men dilden gurrun bereýin. Yo sen hemme zat awtomatda dur diýdiň. Awtomatda da bulaşdyrdyň aýagy. Başda men taýarlap goýdum şuňa. Hemme zady taýarlap goýupdym da barda gitdi garmatym. Sen maňa aýtdyň. Şo Türkmenistan watanym accountyňy aýyr, men şo taýdan girsem hemme zat awtomatda dur. Menem sen aýdanyň etdim. Ine şondan girdim. Yo bilen awtomatda durmaýa diýen okşumat men sesini goýýan, saňa eşdilen ok diýende. Abi işte men ses goýuberit, ses badary. Şondan. Men ýa ikinji telefonum ýokda berdi, bolmasa men görkezerdim bolýan, sesini diňledip. Hiç adam ýokmy ýanynda bir haýyş edäjek? Bu saatdan saat 2 boldy bizde. Dur onda şeýledir. Dur häzir şeýledir onda. Dur. Men saňa häzir şu e-mailimi berýän häzir. Şu taýdaky duran e-mailimi berýän. Ben o e-mailini näde? Çada goýar, maňa chatdan goýar, chatdan. Bolýa. Chatdan ýer. Chatdan sen näde görjek? Sen ne şerden anene geldi. Geldimi? Şatla, salamu alaikum, goňy ýa-da diýip bir aýar ýary.
Tak, Kapirovic. Meneden Şu iksan. Yok, başka bir yer yani. Tak, audio zapisinde derrok iste öyle oğlum. Zaten ödüňde goýuş onu. göwrüme ulumy nähili? 1.17 minut birine böldüm kesip aldım. Yo, megabayty näçe? Yok ağırla. Ta audio. Tak yakacağım. Tak. Dowland. Näme VPN ulanýaňyz Türkmenistanda diýip sorady. Ha, men VPN ulanamak. Hakikat aýtsam hiç kim ulananak. Türkmen owladýa agentler ýa-da şahatlyga bugünkü habarlary diýe. Teret şahatlyk. Döwletaga YouTube näme üçin ýapyk diýip soraýyn şahatlyk Şeýhyýewden Türkmenistanda diýe. Şamarka salam. Kesip allym diýdigiň näme diýe? Dogalanan sesme şatlyk diýe. Sedef alem şatlyk men tanaýarmy diýip soraýar. Suratyňdan atanar ýaly. Ana şatlyk. Şatlyk men tanadym diye Sedef selam awa tanadym da iýer otyň gidip otýar. Bolýa. Ona çele barynça neme deýin men aýtyp bereýin. Man var. Şöyle ýene bir zat aýtjak bolýan. Döwlet ödüni şonu bir aýtyp berse ýyllere. Şu taňa kommentari sesin gitdi. Liberty soraýa. Şatlyk Istanbuldaky bolýan wakalary näme maksat bilen ýyzarlaýar? Sen işiň, güýjüň, maşgalan gatnaşýanyň ýokmy? Derrew analiz sen derejeňdäki adamyň edip biljek işi däl. Aýt hojaýlygyňa diýe. Eşdiýän döwlet. Eşdiýän. Ine şöyle bir zat aýtjak hemmesime ýa-da Nur Muhammed diýen oglan TikTokda gurrun etdi, pasportlaňy, nemeleňi, kopyasyny, suratyny düşürip iýberin diýdi. Ýöne diýdi, ýa pasportlaňy çalyşyp bermek goýunça kömek edýän ýene näme edýän. Ine şöyle aýtjak primoy ni w kom случае iýberji bolaýman. Näme üçin? Olaryň etjek bolýan oýny pasportlaňyzy, alýa pasportlaňyzyň nemesi bilen siziň adyňyzdan gol çekip şo ýerde podjelka edip seri nomerlerini neme edip bir giden zatlara bulaştırıp sizi sokmaklığı mümkün. Yani şoňa video ýazgy şeýle koydy. Ýöne soň o video ýazgynam ol udalit etdi. Şoý seretap bolýar aýdýan. Ama da çoğunca. Eşdilen. Eşdiýän. Awo. Meni sen dinle. Men iýberdim, şu iýberjeklerimi aýtdym. Gellimi? Iýjek bolýanlar bir atkanlary ejen. Men aýtdym şoň göwrüme. Sen göwrüme kiçi diýdiň. Göwrüme kiçi diýdiň. Häzir iştat gelmedi. We transferden eger nemesi uly bolsa, göwrüme uly bolsa, we transferden iýber bilýän. We transfer diýip bir zat ta bilýän. Evet, şunu alada.
ve transfer.com diýip bir hyzmat we şo taýdan 2 GB eçenini iýerip bilýän. Men şäher poçta terediýän hiç ýyl gelen zat ýok. Şeýle dura. Ayırdım. Gitmän dura. Gatyly zady başdy. Göwrüm uludur diýdimi? Teredon häzir bir zat edeli. Men sana şol nemeni iýberýän. Şu taýdan iýber maňa. Oly. Nerden uğrattın? Şu chatdan iýberýän sana Tered. Tak. Şuňa basyp gireňden soň men adresimi ýazýan. Öz adresini ýazýan. Onuň goşmaly faýlyňam şo taý goşýan. Basýan bolan kod girdiýe. Sen e-mailiňe kod iýberýän. Sen e-mailingdäki kodu alyp şo taý ýazyp basýan 2 GB bolan gelýär maňa. Garaşýan şatlyk. Hiç ýyly gyssagy ýok. Han görelseň näil faktlaň bar. Sen näme fakt diýen? Türkmenogly şatlyk saňa garaşýan bol ýerden ýeşe gitmeliýe. Şo Türkmenogly şol konsulxananyň ýanynda men badym diýen. Baýkaban diýjek zatlaryny dinläliň-de soraw berseň oto çöpe urdurup başlaýa gaýrat edip bermägiň-de şatlyga soraw bolýar. Bor. Soraw jogap däl biziň bu gepleşigiň. Dogry aýdýar. Bugün arkadaşymyz Serdarjan bilen gimnast edipdir, maşk edipdir, saglyga peýdaly ýany watanyna gördüm. Näçe gerek oturandam aýtmaly ekenler-de. Watyr, Sedef halim. Şatlyk gunardanlydy diýipsiň diýebe. Sen ýerine professionalrak bir ýokmuka? Mehemeniň kapysyndanam salmaýarlarlaý sen nire agentlik nire diýe. Türkmenogly sen konsul barada gurrun etsene diýe. Konsul tanaýan dämke diýen men. Şeýle pikir edýän. Watyr mehemeler üçin un hemişe ardan Türkmenistan. Çüleýän aýdýan. Garaça olan Türkmen batyr mut berip bilseler telekeçiler bagtly. Liberty döwlet daha umyt edip oturma bu bir zat görkeler diýip ýedek hesap boş şatlyk milletiň wagtyny güýmeýe biderek diýen. Liberty diye. O şat iýerdiňmi? Aýa bolana gatykýan da. Poçtaňdan gidip dur barsa barmasa görürsiň de bolmasa da özlemende goýjak diýler. Men ýa-ni saňa iýberen we transferimden iýberip bilseň bolýar. Bolmasa da bolany. Näme diýär şo sesýagda? Men şu gidip dur admini demedi bilemem. Sen internetiňe de täsir edýär. Hem sen sesiň üstünden traktora geçen ýaly. Şada uçmaşan demedim de. Tak. Spam, Karzina. Şu gidip dur da şadat. Ben şunu Döwlet daýyna okudum, men hiç zat okanmak. Men sowgatsız, bilimsiz. Indi eşdilenmeň sesim gowy. Awa, näme bilen günüňizi görýäňiz? YouTube'dan Döwlet Hurmat şatlyk. Hurmat bagyşla. YouTube'dan pul öleýän. Halkdan pul öleýän. Maňa pul beriň. Men aktivist boldum. Men opozisiýa boldum.
gayrat edip siz maňa pul beriň diýen adamlar maňa pul berýär, şoň bilen hem günümi görýär. Ana, boldumy? Aýdary. Dinleýän. Umuman diýjek bolýan adam aýtjak bolýan nälerini adam Luboy adam Leviz diýilen zat bolýar. Şo Levizinden çykan sözüne jogap bermeli. Ene Murat Kurbanow bir gerek sen efirine gelmäke şeýle bir söz aýtdy. Men diýdi oňalap gerek barmaýan. Şatlyk dur. Bizim bugunky temamyz İstanbul'daky Bilýän, men şoň bilen bile bagly edip oturýan, şoň bilen bile bagly da aýtjak bolýan. Şoň bilen bile bagly da aýtjak bolýan. Murat Kurbanow şeý diýdi, hemmäňiň dikkatyňyzy eşitden soň şoň kanalynda da bar. Şol aýtdy, men diýdi Döwlet Baýkanyň efirine barmaýan diýdi. Eşitdilermi? Eşitdiler hawa. Anam sen bilýän, köne dinle, yo, köne bolsa da şonu ýatlap geçmeli. Näme üçin? Ondan ol İstanbul'a bardy, erkek ýalak neme edipdir, gatnaşypdyr. Näme üçin şo ýerde şol aýagyna tagan aýak çalan ýalak bolup, ýigine garap seretmen towşan ýalak gaçyp gitdi şo ýerde. Näme üçin şo towşan ýalak aýagyna tagan degen ýalak gaçyp gitdi, ýigine seretmen. Andan bilýän şo gaçyp gitdi, şo ýerde öýdüň görkezdi. Häzir şo Telegram gruppasyna, öň Telegram gruppasyna gireňde 1500 adam patbeşigi bardy şo gruppasynda. Häzir şo gruppasynda 29 adam galdy. Bary ýok. Men girip gördüm de 29 adam galdy. Näme üçin? Şol adam ýalançylygyny ýüze çykan üçin. Diýjek bolýan adam ine şo ýerde her kimiň häsiýeti belli boldy. Ine real hakyky sutnama, ine Kakamran Kadyrow şol eýem öz etini özleri iyip öz zatlaryny öz neme edip biri-biriniň syrryna açyp başladylar. Biri-biriniň üstünden gurlap başladylar. Ine size hakyky sutnama oglanlar gaýdylar. Men sen hemmäňe diýýän. Naprimер, men hemmäňe de aýtdym, düşünýän, ýol açyň diýip bir hil ugrajat edip çykyş edýäňiz, ýene näme edýäňiz, käbirleňiz, hemmetini diýýän. Men aýtdym, öz kanalymda da goýdum, TikTok'da da goýdum. Naprimер, ýoluň açylmagyny isleseňiz diýdim. Söz diýdim. Men aýtdym, maňa bu gurrunlar gerekkä şatlyk. Şatlyk gerekkä bu gurrunlar. Mene kesýän. Gurrunlar gerekkä. Sana ýiberilen faktlarda näme bar? Eger faktlardan aýtdym, faktlardan aýtdym, maňa bir giden zatlar uğratdy, berdi. Men sen uğratjak boldum, bolmady. Men sen sesleşdirjek boldum, bolmady. Men sen aýdyp şo ýerde 2 sanak adam, näde dogry tötenleýin baran adam. 2 sanak adam. Men olaň atlaryny, men onu öz kanalymda goýýan. Yo, men kanalymda goýýan onu. Kanalymda goýýan. Men sen kanalyň gyzyklandyran ok. Şu gün sen maňa men faktlary görkezjek etjek diýdiň. Sen blogger, sen sözüňde durmaly, eýdip etmeli. Men sen ýerinde bolsam eýdip şonu ýola goýardym. A, B, B, C, D, E variantlama seni bolardy. Bu bolmasa bu bolmasa bu. Hökman eşitdirerdim, hökman görkezerdim. Inni sana iň soňky edek şans berýän. Yanky.transfer.com şondan maňa iýber faktlaryny. Videolaryny. Gögrümini kiçeldip Duradyp ýanky poçta usuly mesela 2 minutlyk videonu 2 minutlyk nämäni ugradaýyn. 2 minutlyk zapis ugrad göreýän. Hani ýanky poçtaň täze ýanky beýlek başga 25 megabaytdan köp alanok. Şo 25 megabaytlyk zat ugrutjak mesela. Iýber başdak poçtaň. Täden iýber ýa birinji poçtaň mesela 1 minutlyk ýadygyny ugradaýyn. Durana nemede? Chatda Ýok, mende täden gelip çykdym men. Men täden gelip çykdym. Ýok, hiç zat. Ugrasa 1 minutlyk.
Bellimi? Awada bir mesela bir mutlyk nämäni uradaýyn. Tak kopировать, ýekejemedim. Tak, men bu poçta nämämi gireýin nädir? Ýekejemet. Ýokut. Ýeden sen Patrika. Ben ýanky tanaýan ýadyň saňa ýazýar şatlyk, sedef alem. Şatlyk bu ýalan gurrunlyň jogabyny halka bermeseňem ahiretde bermelisin diýe. Eşdildimi ýanky? Ýok. Так. Отправить почта. Кому? 3 мегабайт бар ýa-my? Barar näme üçin barmasyn? 25 megabayt esenni şol iýerip bolýar. Iýerýän zadyň bir zady degsin şatlyk gabat gelen zady iýerme maňa. Munça watandaşy garaşdyryp zat edip sen gaty günäg alýan. Şatlyk halkyň ýogu uny oçury duran faktlaryny unutajakmy diýe. Bu gyza aýlygan jedip senden näme diýär öňe? Şatlyň eline hakykat, dogry, adalatly, hak hukuk, il konstitusiýa laýyk gelýän fakt bolsa şeý dermi? Size görä watandaşlar aýratyn dogry, hakly halkyň tarapyndan bolsa gowy bolmalymy? Näme üçin bu ýalňyş ýoly seçdiň diýip soraýar. Bäýbe, günäň nämedigini bir bilýärkä şatlyk diýe. Ýa-da banklarda dolar ýokdugyny diýe. Arkadan täze kilimini iýeräýmeýeni diýe. Uğraşjak bolýanlar. Watandaşlarym prikol tutýar. Bardymy bir? Eşdir şonu. Hal, eşdir bir mantyk ýalyny. Sen niräge berdiň? Şo ýan kadreti berdiň. Awa. Gelen oňa. Meni de Правильно abdawlaýar. diýdi. Daýlara giden olaýmasyn? Ýok, durama şonu hat ýazyp göreýin wapşy. Sen ýalňyş ýere beren olaýar. Hat bir barýam şoňa göreýin. Salam diýip ýazdym, bardymy? Gören. Sen ýalňyş ýazan olaýmy? Häzir dur täzeden men saňa ýazaýyn, dur. Dewletbayhan@gmail.com. Awa. Bir ýaşy futbolkada birdi kameraly. Awa şol menki şol. Şol näme üçin gelen ok? Salam diýip bardymy? Ýok, hiç tat gelen ok. Anda siz maňa hat ýadyňamy? Şo poçtaýy nämesi berdim. Online tamaçka hyzmat. Daway. Sen bilen şu nemelemden soň maňa hüjüm etseler şatlyk bara. Men killer tutup sen ondan işin görýän türkmensin. Hat goýberan şoňa. Ýerde bolsaň tapdyrýan seni. Vallahi. Hal iki ýerem gitdi uje sana. Bardymy men ýazanym? Sen ýazanyňmy?
Sep koştu. Aytda şu yanında duranlara filtre koymasınlar da var. Ha yine geldi bir zatlar. Tak endi sen şunu prepit file. Yapıt. Отправка. Çığırlıktaki Angela'nı tanıyan müşatlık. Deyip soraya. Ya protokol tutup başladılar eken. Şöyle. Ta bardı mı? Evet. Загрузка deyip dur. 3 megabayt. Gelen o. Näme deli Ferit? Burada da deli sen bilen şatlık. İň soňky şans şatlyk sana. Sen bilen zapis edeli, şo zapisse sesleri, videolary hemme zatlar görkezeli bolýarmy? Eşitýärmi? Hemen zapis edeli. Sen bilen bir gepleşik edeli, zapis edeli. Zapis, şo zapisse sesleri, zatlary, hemme zatlary arkaýyn ulanary ýaly. Gün efirde ulanıp Onda ben şertim men kanalımda edeli. sen kanalyňda. Aa. Onda Ya da ýa-da men öz kanalymı sen mihmançylyga çağırýan we sana öňünden aýdyn şu adamlaryň her biri barada düşünjeni aýtyp bermek bolýar. Yo, bolmaýar. Halal gepleşik bolýar şonda. Yo. Yok. Benim gündüydüm. Bardım Sen bu aýdýanyň bolmaýar şat. Näder taýda bir watandaş Ferit näme diýär? Murat Ataýew şatlykdy dogry fakt bolanda sen onu däl, ol sizi efire çağırardy diýär. Ya oğlum doğru fakt bada mende. Men näme videosunu koydum Sen orta mektep okudyňmy? Men araplan okudum. Sen onu türkmençe gog düşünýäň, türkmençe gog düşünýäň, türkmençe bilen okmy? Bilýän türkmen dilini men ýaňy ýakynda öwrenip başladym. Näme üçin meeting diýip ýazman, mitik diýip ýazýan? Bardy. Garany. Bardymy? Yok. Gelen ok. Taýlaňa aýt, näme etmesin? İşlady. He, Burmut. Bardymy? Geldi. Häzir. Eşdir ha. Diňle şo. Burmut. Ýa, izken o, bilen o 3-4-5 saat da aslında. Olayda men özüm analiz ediyordum. Yani şuna sana kesip uğrattım ben şunu. Ben Marmara'ya mindim. Ben Halkalı'ya gidecektim de. Florya akvaryumda yaptım. Bizim tep var ya. Eşitilýärmi? Ava. Benim yanında kayıtlı tep var ya. Şeyde düştük. Yeşil köy mü? Yeşil yol kanı ya. Onu düştük. O atla yetmeyecektik. Onu da Paris ekitlemek. Son yağı ona o su gittik sonra ne? Anladı. Kılın ismi sıkıldı. Sıkacağım. İki santimde tuttum ben. Onu alıp gitti. Benim ben anladım. Sana adam vardı. Bilmem oğlu neden getirdi. İki santimde numaraydı. Tim oldu. Oğlum kimliğine oturdu. Ondan ben ne ifade veremdi de borçları dolaytım. Kamerada bakmayacaksınız diye yazdım. Bir adam onu çektirecek oldu. Çekmedi. Sonra yazdım. Yanında sonra usul da ne fikir 10 kimlik oldu da tutardı. Benim sattım men sattım buraya yazdım da. Onun ne için oydu ayıp olmak mı ne oldu?
Yani üçün sağlamda ayrı sakladığım video. Yani onu konusu saklanıp da onlara Konsul men adım beripde deyip men hat okudum da. Bu kulak benim yüzden tutan bilen vardı onu. Doğru. Men arası men bilen nokta olma. Doğru. Onu konsul ne diyelim onu Düşündün mü de? Alanı Düşündüm. düşünüp dolar deyip pikir ediyor. Awa. Dinlediniz mi adamlar? Ha? Yok, men Şimdi vatandaşlardan ödün sorayım. neticesi karşıma. Artık şu nemen bana iyi versene yankı vtransfer.com'dan şondan iyi versene bana. Ya balanak o yerde artık maç sesleri var, artık maç eşitilmeli değil zatlar var. Ben prosto katıyorum. Benim misal için sana bir şey kaçtı etse sen onu iyi vermezsin ha. Beremok. Şurada katıyorum bağışlı. Bütün soruyan yöne törtüşünü. Inni bu sen diyen faktlardan biri. Yani men düşünüşüme göre vatandaşlar da dem dinlediniz, sizin öz karayışını da aytın. Men düşünüşüme göre bu oğlan tütenlikten yanlış metro minye Uyşotayık barıp düşüye yönü konsulxanan tutulmalı adamlar deyip yalan ispitine şol oğlanın adı var. Bu oğlan aydı. Ne edip şu cevap? Men adım diye pasport nomerum zadım. Nerede nähil barıptır? Men o zatlara dakılım yok diye. Ni hawa yok eken. Kim beripdir bulan o nemesini konsulluğa? Şimdi aslında ne eriş? Şu yerde ne medya aytta yani iki pasport adcel doğdu. Son olarak geldi yani Türk'ün polisiyaları kelles şaşyami garmatın mülkit yaşa yerde. Düşündün mü diye? Şimdi garmatın mülkit diye oli garmatın mol ya. Onda yani sen elindeki dokument tip ad familya okudun ha. Şolanın içinde son ikisinin adı familyası doğulunun ay yılı var. Şimdi diyecek olan adım şu ad familya o yerde aslında görkedilmedik. O dokument değil. Padjelka değildi. Padjelka dokument. Onun sultnaması var. Onun kimin padjelka edeni, nehilek edeni hem adı var. Даже şoları barıp advokatlar çıkarıptır da dedim. Yani Azat Hayitbayev aydıptır o tarafından eşitlik var anıgını bilyen. Yani şu pulum dahi tölemendirler. Pul tölemen kaçık edipdirler. Advokatına pul tölemendirler. Şeyle mi? O eşitişime göre yönü bilemek için mi yalan mı? Halk pul verenlerdir de bunlara. Bilemem onçosunu bilemek. Onçosunu ne haberim yok. Yine hakikat diyecek olanların bir derek var yurdun başındaki Türkmenler esasen Türkiye'dekiler özümüzü anlatma. Dur şatlık dur. Durun tek gada basma dur. Durun tek gada basma. Şunu soğutnama. Başka neme var? İstanbul'la vakalarla bağlanışıklı. Sen häzirki eştiren zatın hiç ili vaka düşünür ýaly bir wakaň merkezindäki ýaly bir zat dälmi? Hamir ya men aýtdym Hamir Uljuny Peterwente ödüm işläwatym bu zatyň üstünde. Prosta mezan 3'den 1 böl. 3'den 1 böl onu. En fakt tip aýtjak bolýan zatlaň halka şu kanala gelip çykyş etjek bolýan zatyň diňeşimi? Yok. Faktlam kän şolan her biri barada. Yo, aýtdan görkezde halk garaşy otyra. 230 tane adam saňa garaşy otyr. Beş vatana düşündürdüm, aýtdym ha. Boldy da. Prosta men aslında eşitdirjekdim. Men öz kanalymda goýjak şonu nesip bolsa ertire taýarlap bolýan şonu polностью onu öz kanalymda goýýan. Ana o jaşyň görkeden adamym iň son ключевой slowo Sen pasoysta bar bilýär. Sana aýdylan zatlary, sugutnama, fakt tip aýdylan zatlary umumy gysgaçyk mazmun höküminde söz bilen aýda. Ine gysgaçyk söz bilen aýdylanda
näli düşünýär? Şo ýerde öz aralarynda özleri uruşýarlar. Aslında näpilmer olar alya ine size pasportdan näme berýär zat diýip şo ýerde näme imodum näme dem şo ýerde bir-birine geçirýärler. Indi şo ýerde çaknyşyk bolýar. Çaknyşyk bolanda näpilmer aýdal aklar bilen gyzyllar aklara ýa pasporty uzaltmak üçin barýan adamlar bolýar. Gyzyllar diýenim ýa şu mitingge baran adamlar. Indi şo ýerde barýardan случайный çaknyşyk bolýar. Случайный çaknyşyk bolýar, öz aralarynda özler uruşýarlar şo ýerde. Olar bular ikisi uruşýar. O ýerde hiç hili näme zat bolmadyk. Onsoň ýene şo ýerde bir polisiýa jaňy dilýär, çagyrlýar, ýene näme dilýär. Ýene bir zat ünsüren bolsaňyz, ýa kargoçy oglan we Şerali diýip. Şerali mi Şerdat oňlary men efir etdim gören bolsaň. Şol ýa şo ýerde şo söýükki diýär. Näpilmer egerde olar primerne nimeden bolsa, näme üçin şo Şerali söýgen wagty baryp maşynyň öňüne olar gahrmandyk görkezýär özüni ýa daýudyk görkezýär. Baryp şo ýerde ýa-ki Şeralyny tutup alyp nakazat etmediler. Näme üçin? Ýa olaryň götünde grehi bar. Olaryň aýby bar. Üçünje näme diýjek bolýanym? Açyk bolýanym şo Şeralyň bir sorandady içimizde kronikadan kim bar aýdypdyr. Ola näme üçin diýip näme diýip soranda aýdypdyr men diýipdir şo biri diýipdir bir dal boýabyň biri diýipdir bagyşlan şo aýdan sözi şoňalyk şo zapisam bar gerek bolsa onuň nesip bolsa eşdirip bolýar problema däl. Men her ýadgy bar. Ondan aýtýa näme boldy diýdi men suratymy alyp men nemäniň köpegi diýip kronikada goýupdyrlar men suratym diýdi. Aý goýa diýdim. Şeýdip karaçy görrüň berdi, hem hakykat aýtyp berdi. Hem fakt tutnama. Onuň şeýerde uruşdylar. Ýitirim boldy, soň orta çykdy. Bir salym ýitirim boldy, soň orta çykdy. Gözüň näme üçin ýitirim bolandan şeýdip aýtdy diýlen zat da o taýda başga hiç ýeli näme ýok o taýda. Menem gördüm şo. Bilýän, onuň şeýdip nämeje işiralyna mejetine ýetdirler şo ýerde biri. Olam uruşmaýan ekende ýöne itelek goýberýär boldy. O ýerde hiç kim hiç hili baryp o bıçak bilen zat bilen baran adam. O bıçak bilen kim barýar o ýerde? Bıçak bilen näli bolýar? O ýerde başgalar öz arasyndaky bolan waka. Prosta olar näme diýdim? Şatlyk sen şu aýdýan zadyň öz arasynda aklar bilen gyzyllar diýdimi? Ak bilen gyzyl diýdim men sana. Ak bilen gyzyl. Mende kamera ýadgy bar, men kamera ýadgy ondan ýanmy, ýa ýylyň aýdan gepini ondan ýanmy. Yok şu an sen aýdýan oğlanlar gurgun görünýär, şatlyk şoň üçin. Yok. Yo umum gurgun. Umum o ýöz kanalynda. Bolly ne? Bolýarmy? Nesip bolsa goýjak şonlukman. Onda sadece bol. Men seni aýyrýan. Aýyr. Mekromanda onlar. Inni şatlyk özüň çykaý men seni aýyrdym ekrandan. Yeni men seni hada berden aýyrjak bolsam sen onu blok bolýar. Soňundan ýene bir zat bahana taparsyň. Şatlyk sugutnama görkezsin diýip täzeden efire gelip 240 sany adam amatyr. Şu wagtda Ýewropa wagty bilen saat 20:40, Türkün wagty bilen saat 1:20. Näme diýerler bilýärmi? Musulmana gäwrüň eziýeti, zulmy diýilýär haşmy. Sen faktlar bilen çykjak bolsaň, okaýa hemmenem görýär. Sedef arkaýyn ol, hemmenem görýär, hemmenem okaýa. Kaçırmaýa hiç zat arkaýyn ol. Kepiň tümmekleri şu ýagdaýyň şeýle boljagyny biziň öz aramyzdan gatnaşyp, gürleşip, maslahatlaşyp gören illeşlemizden aýdanlar boldy. Ýene diýdi fiyaska, hiç ýyly sugutnama ýok.
Hiç tat bolmaz, umumy gurrun bolar, eýle beýle bolar diýdi. Edil şoň aýdyşýalam boldy. Inni bir ýeri men sugutnama bilen barjak. Çykyş etjek zat diýen wagtyň taýýarlykly barmaly. Men düşünemok bu adamlar. Absurd bolýar bular ýa-da. Öz akkauntyňda hemme zat awtomat duran bolsa edip bilýärdiň şonu. Hiç ýyly taýýarlyk, hiç zat ýok. Bu halk bilen izdibas etmek ýaly. Men tesvirlere geçecek. Şoň üçin bagyşlan, ädir başdan aljak tesvirleri. Şoň men barmaýan on kanalyna. Şaýda bir ýerleşimiz ömrü uzak bolsun. Ýazdy şu IP adresi zady, neme dili zady. Men o zatlardan çekinim. Ýöne men meheme hiç ýyly kynçylyksız şolaň eline material beretim gelen. Küsönsinler. Bilýän, eger aljak bolsalar. Onda näme biziň maksadymyz näme? Biz hemme zady olary taýýarlap eline berip otursak bolmady. Şoň üçin ol IP adresimi alarlar näme? Men ondan çekenem, gorkum, ýöne eger şonu aljak bolsalarym küsenim alsynlar. Şoň tarapdary. Inni bärde watandaşlaryň nemesine geçýän. Murat Gurbanow diye Arfan Muratov, Şatyk Murat Gurbanowyň özünden soraý näme üçin gaçyp gitende Murat Gurbanow gaçyp giden o. Adamlar men bir zada düşünemok. Watandaşlar eger oturup dogry urlaşany. Allah jan hiç ýeňde görkezmesin. Ýöne içiňizde näçe adamyň jany ustaýyna gelip gördi. Janyň ustaýyna gelenden soň siz başga zady pikir edip bilersiňizmi? Murat Gurbanowyň eline düşmegi, Murat Gurbanowyň Istanbulda satylmagy, Murat Gurbanowyň agyrdakylaryň eline berilmegi. Halama. Ýöne Murat Gurbanowyň rejime berilmegi, rejime sowgat edilmegi, daşary ýurtlardaky dörejek bolýan hakyky oppozisiýa, ýörjek bolýan oppozisiýany ýene 70-80 ýyl, 100 ýyl ýa-da süýşürýär. Halama, inanmaň näme üçin? Näme üçin men şunu baka berýän? Hemme zat biri bilen ilteşikli, baglaşykly. Ol jinayatkär, garalawçy hüjüm edýär. Murat Gurbanow näme üçin? Aňyrdakylar bilen baglanşy we aňyrdakylardan buyruk alýar. Oň töweregindäki şagallaram şol. Hemmeti biri bilen baglaşykly bolan. Bulan bar maksady hakyky görüş döremeler, hakyky oppozisiýa döremeler. Eger hakyky oppozisiýa, hakyky görüş dörese, bulan möhledi dolýar we zyňylýar bular. Bular onuň hiç kime öz dönükli hyzmatyny, şuwulçylyk hyzmatyny hödürläp bilen oklar. Şoň üçin bulan bar aladasy öz aladasy. Ana şoň üçin Murat Gurbanow şoň üçin ortadan aýyrjak bolýarlar. Debe Murat gördüler, baktılar. Murat Gurbanow'da potansiyel var. Murat Gurbanow iş edebilecek, hakikat edebilecek adam. Sensei bolan üçin hakikaty düşünebilýän adam, teljeri bilýän adam. Murat Gurbanow'un geçmişinde şulonky ýaly jinayat, adam satışlyk ýok. Ýok. Tawo, onuň näme etmeli? Murat Gurbanow ortadan aýyrmaly. Taýarjak sistema var. DBT hereketi şoň başyna çökmeli. Şo taýdanam adam satyrşyklara başlamaly. Ay men lider eýle beýlesin. Siziň niriňiz lider ol? Siz jinayatkär. Siz hakyky jinayatkär. Siz haramzada. Suwda gerek ýok.
Sizin hemme zadyňyz ortada dura. Gözläp oturmaga gerek ýok. Ýörer ýallaýla töwereňiz pok bolup ýatyr. Onuň ýene öz nemäňizi ýönkejek bolýar. Şoň üçin adamlar hakykata dogry düşünin. Hakykata dogry baha bermäni öwreneli bilelikde. Tuzak kurdular. Köp tuzak vardı orada. O taýda ýöne ýetaty tuzak Murat Gurbanow satmakdy aňryk. Şondan hem epesice. Şonu başary bilen bolsa bular 7 puşty bilen arkaýyny ýaşaýady daşary ýurtda bular. Ýöne başary bilmediler, Hudaý gorady. Onuň o beýleki içerik düşen oglanlar zatlar diýdimi? Häki efirde aýdyşmaýaly olaram gorady. Halal adamlar bolandan gorady. Halal, dogry adamlar goraýa ina Murat Gurbanowyň we şo içerdäki oglanyň Azat Haýitbaýewiň telefonu bilen çykarylmagynyň düşünürşi subutnamaty. Şol adamlar dogry adamlar bolansa, arasy adamlar bolansa. Şoň üçin näme diýe? Şammaşymyr Bodrumda keýp edip ber. Näme diýe Andrey Muhammoviç? Salam aleykum ağam çopan çollukyň soragyna jogap berýär. Hemme garaşy şatlyň jogabyny. Batır aýdy, sen ýokduň, bilip gidipdi beýdasy ýok diýip, ol esas seni görmäge gelipdir Istanbulda diýen. Ago. Garajoglanam ýa-da towşan ýaly logika gyzyklygy. Liberty way başla diýen wagtynda sen Lewis hakdaky bilýänlerini Türkmenistanda gurrun bar. Märekede ayak ýalaňaç kowalasynlar diýen. Halk bolsa öz dogun garnaşlaryna zar diýe. Türkmen ol döwlet aşatlyk boş kelläňe arda aýdan zadyny suwut edip bilmeýär. Hemmemiz gördük. Şatlyk sen öz faktlaryny görkezerken söze halanlar diýe. Oň bilen näme işiňiz suwutlamalyň görkezýär gaty dogry. Sedefiň ýazanyny ýaly okapdyk. Garajoglan düşünükli inim gaýdy berdi. Oğuzuf mıngırlap şoý samdyk. Üçin okudan galanyňa degermkä wag. 3 saatlyk efirden soň ýene bir saat efir etdik. Häki efir. Öz aramyzda gurrun etdik. Lezzet alym, keýp alym. Terediýänler hem şolar ýaly. Biziň döretýän magnitni poliýamyz şolara da täsir etdi. Şolaryň göwnäçä ruhuny götürýär. Bu näme boldy? Näme 48 minut? Näme boldy? Pozjak şu videon. Doğramaydı. Sen toprak kabul etmem diye. Şu adamlar şunça zady ýöne aýdan okşatlyk. Senim şundan tapa galarsyň diýip umyd edýän. Ana men görüpdik. Men tesvirçilerin hiç birinin tesviri çeken zähmeti boşuna gitmesin diýip, şoň üçin men tesvirleri ýekan goýýan, soňunda içinde goýjak. We soň şu efiri men ýapjak eger wajyp bir zat ýok bolsa. Biziň artilleriýamyz oturan bolsa bir zat diýse, şolar ýöredýär kanaly. Men moderatorlyk edýän. Şolar ýap diýse ýapýan, ýok bir tema ýa bir zat bolup ýöredeliň diýse, ýönüme göwnüme jaý bolmady, dogrymaýdy. Näme diýär? Sen wapşe
Näme komet sen Türkmenistan horda konma sen kimdiňi bileli diye. Çürükleriň fermasy Türkmenistan. Arka dağdan ruhsat alypdan soň elliňmi? Şat keyipdemiň diýip soraýa. Bulara gizikligininden halky ezmeli ana şonna sowap iş edýän diýip uloldulan wepaly itler diye. Häli muny mukapdykçylykdaky Angelan tanaýanmy diye. Beýle. Bular aslında näme? Parol kod ýani. Şatykda dogry fakt bolany sen onu däl. Gaty dogry ana. Sen ýazdyň, men sen ýazanyňy gördüm. Gözüm gyta bilen ýydarlap ötden häzir goýjak diýip. Onu da öz aýtdy. Ömrüňe bereket, Murat Ataýew. Ömrüň uzak bolsun. Men ananam ok. Men halkyň hyzmatkary, çykaryp görkezýän bahany karary özüňiz berin. Gelmez ýollara dardyr diye. Kim Çin ин плачет, курит на сторонке diye. Türkmenistan'da buna meýil okuduk. Adamlar bu ýalançydan zor çykmalar kaýnat berin. Ýanynda näçe tany mahkeme işgäri bar diye. Döwlet baýgan tenne çagalan biziň wagtymyzy alýan bagyşlarsyň. Men münejjim boldum, öňünden ölüp etmezdim. Meni hakykatdan özüň şikayet eden ekeniňe şatlyk diye. Kanallan neme dämi halk watanım hatlyk halk inni bilýär sen ýalançydyň döwletaga sen şoň aýtýanlaryna nanýanmy şonu aýtsan ananam men moderator çykaryp görkezýän size görüňin ha diýen şunu. Siz atlyna şatlygy özüňiz gözüňizde uloldýaňyz. Reklam edip başladyňyz, reklam etdiňiz şatlygy. Men näme iş aýdýan? Şatlykdan pil ýasadyňyz. Şatlyk da şoňuzda. Ýok sen ýoluň kanaly. Sen ýalyň kanaly bolmaz diýe. Aman ol ýataý diýipdir. Yaman zor zatlar ýa şu neme sedef tügülme. Döwletaga ýokdy, efiri göni bar girenleriň ýerlerini, IP adreslerini ýöze çykarýarlar diýe. Şatlyk näçe dil bilýän diýipdir. Şatlyk şeýle ol. Ajaly ölerim ka diýip soraýar. Mitik suutnama diye. Batyr köçegürüňler diye gaty dogry. Seljuk imperiýada ulada bu iki Samsun gurrunu delillerli hawa del. Ýöne şonu eşitdirmeden, şoň delilliýän zadyny eşitdirmeden, siz şoň delilliýän zadyny nädip biljek? Näme delilliýänini? Men özüm Amerikada IT gurundan işleýän. Üstünde kemlen bolsun doňjam. Sag ol. Dinledik. Şat sen o videoňu gördüm da şoňda bir taksisi mundan suwganiň oglan ekeni şol oglan pursat tapsa ýene
Çıkçakla yöneten ol oglany nädip gepledip bilin, ol oglany men gowy tanaýan diýe. Liberty, sen bize fakyt aýtmadyň ýöne bizden sana fakyt aýdaýyn. Meheme güjükleriniň wagty azarly. Yetir şonu ýanyndakylara fakyt diýe. Erkek Liberty. Hakykat gerek täzeden goýaýagam diýe. Näme täzeden goý? Eşdilmedi diýe. Hindi kinodan bir parça bölüp alypdyr bizi ýalajak. Sedesene bugün. Sen bugün bana taş ettin bu efiri özüň alyp çykdyň. Türkmen ogly şunu suwudyň ratdyk. Tuğulma. Inni. Şu taýda. Türkmen goýun. Türkmen sağda, Türkmen şeýle, Türkmen böyle, Türkmen hiç tadı başarmaz. Türkmen ağlı yer bolup bolanok, eyle beyle. Durun inni. İnhası utmam. Näçe tane adam bir maksat üçin, ilgünün bekvidi üçin şu taýda giýje ýatman. İlgünün hakkı üçin, hakyny gorap, ilgünün hakyny, adam hukuklaryny gorap, şu taýda tesir ýazýar, komentar ýazýar. Inha görüş, inha agzybirlik, başga näme gereksidi? Näçe tane adam ýazyp otur. Inha agzybirlik, han türkmen agzybyr bolup bilen nokta. Han türkmeniň kellesi işe nokta goýuny, şu ýazylaýan zatlar nähili? Çüýleýär, külün çykarýar, ýyrtýar, döwýär. Inha zehin, başga näme gereksidi? Şoň üçin Türkmen halkyna äsgermezçilik edýänden özü äsgerilmeýän zyňynly adamlar, zyňynly. Zibille değeri ýok şonuň. Atro udaşyň oglan eken Türkmen konsulu imennoýdy. O da. Ýok bulan aýdýan adam absurd, edýän adam absurd, etjek bolýan adam absurd, hemme adam absurd, absurdistan. Batyrja. Zloy kaktus diye. Hemmemiz adalatyň tarapdary, hemmeler bilýär, dogrular gymmat. Studentler üçin hasam gymmat we kynçylygy diye. Aýdýanyň dogry. Batyr türkmen oppozisionerleri görüp mandıraş tutup galyalar. Zloy kaktus hemmeňiz bilýäňiz zatlar gymmat tozaryp bakmak kyn. Kyn näl, mümkin näl. Ýede kasap videoň wagtyny nädip suwud etjekdi diýe. Gatdy dogry. Gülcan Ataýewa. Näme diýäwi? Galapyn boş görläň diýip näme diýip düşünün. Hiç adam tötenleýän däl döwletaga yalan sözläp otur, şol zapisaklarym haramzadalyň biderek metody. Liberty dogry aýdýar. Gatdy dogry aýdýar. Selçuk imperiýa ertek gurrun olar samsyk gurrun tötenleýin düşüpdir we tötenleýin satypdyr şatlyk onu arkadagyna aýdyp ber ertekiňi diýe Selçuk imperiýa. Bayraman Şaryp birinji gün konsullar şikaýet etjekler, mitiňiz o barada näme diýäňiz? Men golumy goýýan. Bayramhan hiç gurrun ýok. Men bütün guramalyň hereketleň hemmesiniň adynyň golumy goýýan. Hiç gurrun ýok. Men wa Murat Gurwanow bilen men ba. Ýöne Murat Gurwanow bilen. Murat Gurwanowdan peýdalanjak bolýan, Murat Gurwanow satjak bolýanlar bilen ýok men.
Özüne de aýtdym. Häzir hem halkyň öňünde. Murat Gurbanov bilen men her hili maskaraçylyga bar. Murat Gurbanov, Timur Serkerde ýaly adamlar bilen hiç hili gürrüň ýok. Men öz eginde işlemme arada söz ýok. Rozoway bolsun, Garajoglan bolsun, Rüstem bolsun, beýleki gyz gelinlerimiz, oğlan ýyldamyz, studentlerimiz, işçäp berenlerimiz söz ýok. Hemmesi moşny. Agrar tilleri, hiç hili gürrüň ýok. Hudaýa şükür, Allah jana şükür. Şolardan aýyrmasyn türkmen halkyny. Şatlyk sen nasıl diýip aýtdyň ýadyňdan diýe. Şatlyk ol eşitdiren sesiň aýna diýilýän gyzmy, erkekmi diýen ýaly bolýar. Köçe gürrüňi nerden tapdyň? Zatlaryň baha gymmatçylyk bizi kyn güne saldy diýe. Batyr şatlyk bugun sen hakyky keyipde gowsun gitdi ýat Hudaý diýdi diýe. Garajoglan bu fakt ýaman ýuwun. Tötäýnen ýanda ananyp bolarmy? Garajoglan sakoň soňuna seret söz bilen aýdaý diýe. Nädip goşulyp bolýar diýe, zylýok, ızloy kaktus. Çaklygy iýberýän goşulyp bilýän şu taýda bir ýerde çaklyk bolmaly ýokarlaň birini. Ýöne sen temany aýt. Häzir ýan bir sagat bolýany adamlara eziyet etmeli. Men aýdyşmaýan tesbirleri goýup soň hoşlaşyp şoň üçin. Şatlyk üçin ulug fakt bu diýe bolup biler şatlyk üçin. Söz bilen düşünür. Ýene bir ızloy kaktus çogurda diýär, baha gymmatçylyk bir kyn güne saldy diýe. Şatlyk sen şol kargoňy iýberen videosyny iýber, saňa aýdan dadyny etjek diýe. Şatlyk sen ol hakda näme pikirde diýe. Oňa jogap bermeýe, güzeran kynçylyk bilen maňlaşykly. Sen ertiriň ýokga diýe. Muhammed Yusuf Batamsyk öz aýyna şotyra diýe. Batyr şatlyk netip bolsa odan nepe haçan indi diýe. Başarmadyň diýe. Aýraman Çarif Türkmenistanyň işgärleri üçin sähelçe zady dag ýaly diýerler. Şatlyk üçin gatyly diýe. Seljuk imperiýa döwleti şol palan edine göterilýär diýe. Zlok boş gipleme şatlyk bratok gaýşlanan diýe. Batyr zlok kaktus brat diýmeden zapatlaşmady. Aýho bazyryň pasport uzatylýany diýe. Ana tutdy. Ana. Murat Ataýew ömrüň uzak bolsun. Ana ýaman gowy ýerinden tutdy. Aýlygan ýerinden tutdy. Ana. Bazyr onu da bazyr. Ýöne bolar öňünden şatlyň diýjek bolýany bolar öňünden şu pasport meselesinde şolara öz pasport maglumatlaryny beripdirler, olara satypdyrlar diýjek bolýar. Şol şeýle diýjek bolýar. Başda şey diýdi. Şo pasport näme eýlebeli meseleňizi çözenip siziň pasport maglumatlaryňyzy alyp başga zatlar edýärler diýdi. Ýoň alypdyrlar pasport maglumatyny niýe? Zatlaryň baha tapawdyny soraýar. O zatlar bizi öň etjek görüp gördük bolany. Döwlet daga yalan sözleýe çüýrükleri, it eşegi kän mertebe degmesek kim bolsa şo bolsun. Garajoglan türkmen döwlet
halky kötemen jogabyny berä şatlyň ertir çykarmyň suwut. O garajaglan. Şuna sabrym men ýaman neme berk tugulmy. Çopançylyk men geň alýan näme üçin türkmen halky hakyny sorasa watan dönügi bolýanka. O şoň üçin rejimiň dönügi bolýar. Halkyň däl diktatorlyga dönüp etmek bolýar. Prezident Mehmet Şatlyk migrasiýa ministrler kösenýän halkyň ýerine bolsak näderdik diýip oýlanyp görseler nähili bolardy. Oýlanyp bilmeýärler, düşünmeýärler. Hürrem Oğuz K. Ulukan Kotak sorupsun sen şıltak diye. Şatlyk dogry ýola gelmeden seni halka wezara ederin, meni gowut tanaýansyň, etjek diýen işimi edýänimi bilýänsiň, sen üçin nämeler etdim, gadyr bilmez ekeniň, inni syryňy paş ederin, çydamok diye. Puh. Sedef gel, efir edelim. Türkmenim kanalyna. Durma, efir edelim. Zoloy kaktus bakalary soraly da her hojalyk kynýagdaýa şol mesele şatyly ýaly ýurdumyz bar, gülýaly ýurdumyz bar diýe. Hürrem Oğuz'a bir zat demedipdir. Amanul goýaýna diýipdir. Everybody yalan söyleme şatlyk şey köpdiýe. Garajoglan sedef açara senle kenedi. Açara senle kenedi sedef gayrat et. Efirine halk için, vatan için. Bu söwünjüň bolanok Seljuk. Şoň üçin Çawama pistoledim ma diye gaty dogry. Ol gurrunsyz ba. Olar gaty guramaçylykly taýinlandypdyrlar. Sebäbi anyk maglumat alan. Olaň razvedkada gowy işleýär, olaň informatorlar gowy işleýär. Hemme zady. Razvedka ýygnalan wagty köçegürrüň elebele diýilenok hemme gep gurrun çatlardaky ýazyşmalar, zatlar, hemme zatlar alynýar, goýulýar, şo taýdan bir her kimiň bir görüp bilýän nemesi bolýar. Boşlugy ýa-da amatly ýeri, şonu alyp gowy razvedka bolup üstünde razvedka edip işläp. Edil jurnalistikada bir material taýýarlanýan ýaly şey edip üstünde işläp taýýarlyk görýärler. Olar gowy taýýarlyk görüp, olar kime görä gowy taýýarlyk görüpdir? Olar protest geçirjek bolýanlara görä, özüni oppozisiýa, aktivist diýdirjek bolýanlara görä gowy taýýarlyk görüpdirler. Eger hasap etsen, olarum 10 nol hasabyna olar gowy taýýarlyk görüpdirler. Beýlekiler hiç zat edilmedi. Häli bir ýa-da urşmollukmy da ýok. Öz içiňizde informatorlaryň bardygyny, her 6 adamdan 5 adamyň rejime bilip bilmän informatorlyk edýänligini bilmeseňiz, göreşip bilmersiňiz. Hiç adam edilmersiňiz. Siz barmakaňyz çukuruňyzy tabydyňyzy taýýarlap goýarlar. Şoň üçin siz kimiň bilen tirkeşip, kimiň bilen nämeçe köp ýöreňiz ýa bileňizok, ýa-da bilip bilmezlikden gelýäňiz, ýa-da size reyting, kör şöhrat gereksidi. Alexey Smolin çağany Allah bildiň diýe. Gaty dogry. Sen aklaryň o näme üçin kontrol edýär? Yo oňaýdan adam bir nemeler.
Aklar gıdırlar urşa. O näme bolýar? O näme? Garajoğlan Türkmen Gümpol, Batyr Gümmol, Sedef, birden köpelli nemeler. Häzir durup birden ýarly kommentler. Ýerde galdyk. Mena kutorp gelýän begendim bolýan bay bu ýene. Men ýagnamy okasadyň diýe hä. Okolly görýär hemme zady zapit edip alýarlar. Arkaýyn bolun. Hemişe ýaly ýalan boş görüň. Şatlyk. Aklar näme üçin? Ama konsulu diye. Hakaytdyň döwletine näme aýtdym bilemok. Ýatdan çykdy. Protok sorasyny bahalaryny doldururdy. Hedef ýokarda ýazam döwletine ekrana çykardym. Eken çykaryp gelýän nemmesini. Töňüç bolmasa bolýar. Töňüç bolan ýerlere bilmän etdim, aýyrdym, bagyşla. Kargoçy ýük üçin bardym diye. Mümkin de bazar ony ýük bolanok. Olam bir absurd ýalan. Bu bolsa dokument diye. Воскресенье diye. Bazar. Aýmynyň fakty ise hälçe türkçe gepleseň eýem bu bolly sen türkçe boldun fakt şoň. Togy. Hakykatan döwletde kime ananmaly, şo taýda bolan adama ananmaly ýoksa şatlygymy? Elbetde şo taýda bolan adama ananmaly. Diňe şo taýda bolan adama da ananmaly. Ananmagam ýeterlikde. O taýyk baran adam köp oýundan, dozokdan, senariýadan, adam satylşykdan bir habar bar ýa köpsi. Esasy adam satış, esasy maglumat adam satýanlarda. Wagt gelende tanarsyňyz. Hiç bolmanka tanarsyňyz diýip umyt edýär. Nusoýgala şatlyk ben çekip durýanny. Zloy kaktus. Bakalar soraly haýyş eden bratok hemmemiz şu problema gynap dur. Gymmatçylyk hemme bilýär. Batyr wapşe almasynlar agyny. Çopançalyk yalan, yalakalyk, gülkünç soň düşünür, giç bolar şatlyk, düzelip halkyň tarapyna geçip düzgün gowy durmuşda ýaşan wagty güler, geçmişe düzelmese, gülmezem, ölmezem iki dünýäde Allahyň uran benneti bolar alýar. Batyr Aýberekillam şolaýdyň çaýyna düşdi. Bilemok näme diýdim. Bayramhan, sen aýtsana biz kime näme diýmeli? Inni bir gün näme bolarka? Näme arada? Bayramhan, inni näme bolarka? Baý kaban, bir mingemin ene doňuzy barada sen garaýşyň näme döwletine diýen. Ony gowy tanýan adamlar bar. Şoň ähli eden jenaýatlaryny ýeken bilýän adamlar bar. Döwletde işlen, häzir daşary ýurtlarda işläp beren adamlar bar. Rozbay aýtdy dedi, ýeken Rozbay şo jenaýatkar garalawçy barada diýilen 2 bölümlük neme bar, gepleşik. Kanally dur arhivinde. Terediň şo taýda. Ýeken näme diýeni aýdýar. Ondan şular ýalyky jenaýatkar birini siz Murat Gurbanow bilen deň tutýaňyz. Men şoňa düşünip bilemok. Allah gorap dur Murat Gurbanow. Ýene şolardan ýene gorap dur. Adam däl olar. Alar mahluk. Ol adamyň etinden, ganyndan doýan jenaýatkar zalim däl olar. O doýmaýarlar hiç wagt. Şoň üçin agyna gelen patarrakyny aýdyp dur. Hiç bir dili dogry gürläp bilen o.
Şular ýaly adam mümkinmi? Prikol tutsaň, bir teatrda rol oýnasaň, artistam şonça et başara bilmeýär. Hiç bir dille dogry gepler bilen. Diýmek, muň nemesi bozup, nastroýkasy. Şol eden jinayatlary, nähak döken ganlary, adamlara eden zulmy urup durmaly. Intägem bolar. Döwletaňa sen özüň näme pikirlenýäň? Bolan Putiniň sistemasyny nädip ýykmaly sebäbi Putin gollaýar biziň diktatorymyzy. Putin KGB'ň akademiýasyny tuturun. Gaty köp taraplayın hemme zady bilýän ýokary derejeli bir agent. Oň töweregindäkiler hem iň az özü ýaly bile işleşen eýle beýle. Şoň üçin Putin aňsadan sataldyrmaýar. Bolmasa bütün dünýä birleşip şoňa garşy, şoň rejimine garşy her zady gördüler. Aldyrtmaýar. Olar ýaly ýokary derejeli professionallara garşy görüşjek bolsaň, özüň şolardan ýokda bolmaly. Everybody. Özüň şolardan ýokda bolmasaň mümkin näil. Biz İstanbul'daky rejimiň ýaly-ýaglaryna garşy görüşe bilemiz ama. Şolary blokirow ede bilemiz ama. Onuň ýurdun içinde partizanlyk ele etjek. Hiç adam ede bilmeýär. Hiç adam. Häzirki taýýarlyksyz, tejribesiz görnüşde hiç adam ede bilmeýär. Bular ýaly protestde çykylan wagty gruppa назначение, maksat, belli bir maksatly gruppalar edilýär. Howpsuzlukdan jogapkar gruppalar bolýar. Aradaky toporlaryň arasyndaky siwiýaz aragatnaşykdan siwiýazny oýdylýar, olar bolýar. Howpsuzluk hemmeňiziň howpsuzlygyňyzy üçin etmeli. Bir ýerden daşdan alýamy, ýa sizi gizlilikde biri kamera alýamy, surat alýamy, ýa biri size hüjüm etjek bolýamy. Ýürüýte ayratin bir struktura bolmaly. Bir piramida ýaly. Biri bilen ilteşikli. Her bir tema, her bir pudoga seredýän bir gulluklar ýaly. Şol öz içinde de aktivistlik, partizanlyk hereketinde de şolar ýaly bolmaly. Şolar ýaly guramaçylykly bolan bolsa, şolar ýaly guramaçylyk iş eden wagty sana ziyan berjek bolýan, daşardan ziyan berjek bolýan adamy sen şol toporlaň bloklaýa. Şolar täsirsiz ýagdaýa getirýär. Ýöne hakyky görüş, hakyky aktivistlik, hakyky oppozisiýa etjek bolsaňyz, öz araňyzdaky her 6 adamdan 5 adamyň şugulçuluk etmeginiň öňüne alyp şonu başarmasaňyz hiç zat ede bilmeýäňiz. Amanul maladiyas. Everybody, vatandaşlar, gireňizde efire seredip bolup girin bravo browser ulanyň tölegli VPN ulanyň. Everybody, sen IT hünärmeni bolsaň özüň bilýänsiň. Şu StreamYard programmasy men näme üçin ulanýar? Şu StreamYard programmasyny bir özüň gaýrat edip öwren bir analiz et şuny. Soň şu programma aradaky öz garaýşyňam maňa bildir. Maňa aýdylan zat bilen saňa aýdylan zat dogry gelýärmi? Şon men şondan eşdirip görjek bolýan. Şu howpsuz platforma, howpsuz programma diýilýär maňa. Sebäbi şu platformada efire girjek bolsaň hiç ýyly araçy bir programma, priложение ulanmaga gerek ýok. Gönümmel girýär. Şoň üçin bir programma ulananmagyň şu programma sen maglumatyny isteseň istemesen ulanýar. Onu özüň gowulýar. Ýalňyş ýan bolsa maýda.
Sedef alem konsulluk eden işlerinin üssü bilen Süleyman Tursunbaýowy hem urup öldürenleriniň aýan etdi, subut etdi diýe. Şu rejimiň şular ýalyky zalymlyk bilen adamlary öldürýänini subut etdi diýe dogry diýär. Gaty dogry. Gaty dogry. Ewropada Türkmenistandan gireňize ýasalan tölegli VPN uranyň diýe. O adatlyň netigat beren VPN näme? Ol hop pullamy. Şonam bir gaýrat edip aýtsana, bulam ikinji gaýyş Ewropada. Adatlyk bir näme program diýe. Programma teklip berýär. iPhone näme? Ulanyň zat diýip. Şo näme şo? Bayramhan Çarif Samma sumur Bodrumdaky şamma Bodrumdaky Bodrumda maý ýokla. Meneme Bodrumda gawat gelmedi. Sen gawat gelmersiň on gop berenlerine sen sokmaýalar. Sen ýysyňdan bilýärler alar. Türkmeniň. Haça salam aleykum döwlet ağa senini açyk aýt agam biz kime ananmaly kimiň ýyzyna düşmeli ýa-da özümizçe hereket edibermelimi? Özüň jogap berdiň. Özüňçe hereket et. Häzir birazjyk dur. Häzir birazjyk suw gaterbet bulandy. Aýdyşym ýaly Murat Gurbany Hudaý gorady. Murat Gurbany satýarlardy. Öz tögereňdäki bile işleşip bile hereket edip beren adamlar tarapyndan Murat Gurbany satyljak boldy. Pulsuz galdylar. Hiç sad edip bilmeýärler Hudaý goraýa arasy adamy. Dogry adam Hudaý goraýa. Şoň üçin birazjyk sabr ediň, hemme zadyň magty bar. Hakyky oppozisiýa, hakyky görüş inni başlajak bolýar. Arassalanýa, saplanýa. Çürükler, ýaryklar, hapalar gra gidip otyr, arassalanyp otyr. Birazjyk garaşyň, birazjyk arassalanýa onuň Allah janyň özü ýöre bennem diýe. Everybody petisiýa çöplep Amerikanyň prezidentine Ýewropa Birleşigine halkara guramalara uradalyň. Şol işte peýda ýok. Everybody. Ol Sowet döwrüniň ardaçylygy ýaly. O zatlar näme diýeni gowulýarlar. Görüşüň başga tiltimleri bar. Has täsirli tiltimleri. Onu magty elinde görersiňiz. Bayramhan Çarif sen döwletçan injigin bu videoň adyny ütkötçük. Şatlyň faktlar boş çykdy diýip ýazjak. Erte adyny okap görseler boşa çykarlar diýe. Gaty dogry. Ýa şonu da adamlar girip görür kädi. Hemme ýerde nowat wa sen ýerde şatlyk diýip soraýan. Everybody köprek halkara uramalara video şekilli kontent uratmaly ingliz dilinde. Nämening dogry? Nämening dogry? Ýewropada Murat Gurbanyň üstü bilen esseňem molýa ýokarky ýazanlarmy? Tapawdy ýok. Hiç görüň ýok, bizem gollar. UFC başlaya bir tagatdan diye. UFC'de näme bar? Kim ataýdy? Näme şol Kırgızstanly oruslar bardy. Şolaň urşubamy. Näme men düşünmedim UFC'ň näme. Mario Demark geldi. İnsançylygyň iň pes derejesindäki adam bilen gepleşip geçirmeň seni peseldiýär diýipdir. Bolam sen garaýsyň. Men peselmäge taýýar. Halk hakykaty dolu görüp bilse, adamy gowy tanap bilse, kimin kim diýil.
Men peselmege taýýar. Mario Demar. Hiç görüňi ýok. Men özüm gaýgadamam. Men özüm başarýan, özüme jogap berýän özüm. Hudaýa şükür. Halk meni gowy taýýarlady. Arkaýyn bolay. Näçe kän adam petisiýa şonça da gowy bolar. Intek o derejelere yetmedik. Twitter'den petisiýa deliň diýär. Adamlar gidip TikTok'ta, Instagram'da otayda gürreylik, şerreylik zatlar bilen gyzyklanýar. Intek gelmedi wagty diýen ananyňyz okmagy. Amerikan prezidentine petisiýa çöplep urutmaly. Amerikan prezidenti hiç adam etmeýär. Arslan Muradov be Amerikan prezidenti peristem diýipdir. Men hayran aýşy agyr artilleriýa watandaşlar gaýrat edip birleşip petisiýa çöpläniň. Şol wagtda gaýtalaýan Eurobody. Watandaşlar geljegiňiz üçin. Batyrjan watandaşlar efirden dawon bolan bolsaňyz kurudum. Ay goýdan urutman geçsinler la. Like üçin, ol tomaşaçy sany üçin, rating üçin. Olara şoň üçin alysınlar, rating üçin. İsteýän zadyny ýalan sözler, perda edip görsünler. Bidem like'sız, prosmotorsuz öz telekanalymyzy açyp halkyň hyzmatyna berir. Ýaşlarym oturdors görsülere. Batyrjan gelersin. Kofyajyk diýsem kofyajyk arkaýyn oturup çaýlap gawun bilen gawunyň ýanyndan gök çaý. Oturup ofisde ýaşlaryň işleýişine, döredüjülüğüne bilelikde buýsanyp, uwanyp gawun kak bilen çaýlap isteden dutaryňam taryna kakap destan diýsen destan, aýdym diýsen aýdym, kassa diýsen kassa. Ata-babalymyz tertegine garlar, türkmeniň ruhuny hiç wagt pesetmez. Görüňi ýok. Bir notadan çykyp çalýan adamlar. Sağda aýdym gorkuda balýan adamlar biz. Ballyň şähertleri diýsen bolýar. Şol bir ýerden suw içen, şol bir toprakdan çykan. Batyr, tüle daglar bazar ony hiç kim bolmaz. Çıkalayın deyip ardalar arkaýyn konsullanyp purtawar manyaklar sürperiz bolup çykaýpdyr. Batyrjan sebäbi aýtdyma, her 6 adamdan 5'i informator. Onuň näme üçin? Hemmet gidip duralar. Olaň biri-birinden konsulluň bulardan habarly bolşýaly, olaň biri-birinden habary ýok şonça. Birleşen oppozisiýa diýen adamlaň özü biri-birini kowtanap, biri-birinden habarly däl. Öz aralarynaky informatorlaň beren informasiýasy bilen konsullukdakylaň bulan hemmesini bilişi, hemmesinden habardar bolşýaly. Inha katastrofa ştaýda. Satışlyk barady. Hazy şatlyk bu faktlaryny sadykdaky çağlara gurulmady. Häziriň inniki bu döwrüň çağlaram dinlemeýär. Batyr uklap barýan dogry aýdan. Ömrüňiz ok bolsun Batyrjan. Az komment gallaram diye. O näçe girip. Erkek tajon. Ivan Grozny. Köne dostumdan. Rejim ütgäýse şatlyk we şoňa meňdeşleň ýagdaý nähili boljaklaryny oýlanyp görmeýärmi? Tanlaýaman düzelmeýär. Kan horuy jinayatkary gollayan şondan han tamakin bolýan adamlara. O ýalňyz gurt baky geldi. Baky. İstesen gelsene. Men sana neme uradaýyn. He? Sen var
5-10 minut sen nemen gerek? Garaýşyň gerek bakay. Hemen tepiyi berýän. Eger wagtyň az bolsa 10 minut. Iň aňyry gitse 10 minut. 10 minut şu bolup geçen ýagdaýlar barda. Gaýrat edip göz garaýşyny aýtsana. Bakajan, garaşýan. Şu wagt gördüm, şu wagt ýetdim teň näme. Batyr çynym aýdýan, men bir kol tutamok, degişi aýdanmok, netip bolsa gelersiň ofise. Görkezers. Hemme ofislamyzy nähili yerleşýär, kim nerede näme diýe bölümlerimiz, zatlarymyz, hemme zatlar taýýar. Biziň nähili iş edip bilýänlerimizi, biziň nähili iş edip bilýänligimizi nerden soramaly bilýänmi? Türkiýeň Döwlet Teleradio Guramasynyň Dış ýaýynlar dairesi diye daşary urt gepleşikleri edarasynyň habar müdürlügi var. Şu habar müdürlügi bizden ýöň nägelidi, bizi gelemizden soň nägeli boldy. Şu taýyp seyredip görsenler, biz nägeli iş edýär. Şolar ýaly, Batyrjan. Gelersiň, buýsanarsyň, görersiň. Şu tesirçilerimiziň hemmesini çağırar, görkezers. Aslında bu sizin çeken zähmetiňiziň, ihlasıňyzyň murady, hasyly. Sebäbi şunça günler, şunça sagatlar siz alyp barýaňyz, men diňe size garaç bolýan. Sizin çeken zähmetiňiz telekanalla sizin hem paýyňyz bolar. Görüňsiz. Sizin eseriňiz. Eliňizden iş gelýän. Şu telekanalla bir iş edibiljek araňyzda watandaşlarymyz bar bolsa, hemmeleňizi çakylyk bilen alar, bärde media holdingde netip bolsa işlersiň. Hiç görüňsiz. Öz media holdingimiz, öz Oğuz Türkmen galamyz, şäherimiz bolar netip bolsa. Şo taýdanam ýa-bismillah diýip ýeňişli ýola başlar. Hemmesini iň ýakyn wagtda görersiň netip bolsa. Hakykat gerek, nuru bir video paýlaşdy, şol konsuluň öňüne barşyn diye. Meni gyzyklandyran ok, men seredemmek zatlara. Ol adam men düýünden gyzyklandyran ok. Şuňdan tötenliň gawat geldi. Emosiýa erbet gaýnap joşup duran wagtyna gawat geldi. Şoň üçin gatrak nemeden ýerim bolmagy mümkin, öte geçen ýerim bolmagy mümkin. Şoň üçin tomaşaçylardan ötünç soraýan. Gawat emosiýa neme emosiýanjyl bola bilemsok, bizim günnäwrüň halky, günnäwrüň adamy ganygyzmy. Şoň üçin başlarsyňyz gawat şular ýalyky özümiz tutup bilmeýän bolsak. Şoň üçin niýe şu Türkmenim telekanalyny guramyzdan soň ýaşlara berer. Ýaşlar bizden has ýokdurlar we emosiýasyny saklap bilýän has gowy adamlar bar. Gelşiklice, saçlyja, owdanlyja. Hawa, şolar çyksan ekrana biz ýalyky kellede saç galmadyk. Garry gurtlar çykmasyn. PR üçin ana Türkmenin kart viziti üçin şolar ýaly gowdatlar bolsun. Batyr Murat sag bolun, gijaňyz rahat. Ellerinizi güller bitsin. Sag ol. Şatlyk gelin, men seni baglajak. Gel, boşuna gelin şatlyk. Boşuna gelin. Men seni baglajak. Gel, men studioda görýän seni şatlyk. Ýöne men seni baglajak, gel goşjak, gel efire. Bolly. Privatdan näme ýazýan? Ýok. Burun kısalı wajyp ýok şat. Ýok. Baky geldi. Hoppa.
Bakay. Alo, selam aleyküm. Tamam. Ne mutlu İstanbul'da. Ya sen İstanbul'da değil mi? Ne oldu haberim yok ana yağı turdu ba. Hava sesine mukulu. Ona hadir sen hadir ona şatlık men seni bağlayacak, gelliydin bağlayacak. Sen maňa ýaz. Sen maňa ýaz, şo taýdan gürleşer. Häzir baky burmun. Men şu nemelerde ýnaýyn, sen bilen gepleşeli. Ivan Grozny, kadymy dostum. Türkmenistana açyp bolanok. Türkmenin bähwidi üçin, il gün bähwidi üçin iş alyp barjak bir media holdingi, telekanaly sen näde Türkmenistana açjak. Talarlar seni, öldürürler. Boljaklar däl Ivan Grozny. Germaniýada netip bolsa. İtalya, Milan. Bulam köynelerden. Salam aleyküm döwlet ağa, salam opozisiýa. Birikse sen haýsy topara goşulardyň, haýsy opozisiýa bilen pikiriň deň gelerseň. İtalya, Milan pikiriň deň gelmegi hökmanlar maksadyň bir bolmaly. Men Murat Gurbanowyň ýanynda. Erkek ýalaýan. Men Murat Gurbanowyň ýanynda Timur Serkerde bilen bile. Her hil maskaraçylyga bak. Ýöne Murat Gurbanowyň töwereginde de adam satmayan, rejimiň informatory bolmayan, lewdi halal, senseýiň nämedigine göz ýetirebilýän, istina düşünýän, tebigatyň kanunlaryna garşy absurdlyk etmeýän arasy adamlar bolsa alınmajak gala ýok. Ana eşitmek istediň inhada men sana jogabym Italya, Milan. Men Murat Gurbanowydan başga hiç ýyly neme göremok. Ýok. Opozisiýa da ýok. Neme de ýok. Aktivistligim ýok, hiç adam ýok. Şatlyk aýak alygyna yok şatlyk, yok dedim, yok şatlyk. Men sen şu häsiýetiň üçin seni blog edýän şatlyk. Yok diýen sen aýak alygyna dyzaýan. Men sana şans berdim, sen şansyny özüň depdin. Yok şatlyk, gelip oturma. Şoň üçin men häzir şu taýda tesbirleri okap, bak bilenem kelamana söz adyp ýapjak. Şoň üçin hakykat gerek şol ýerdäki polisler gidin diýse de öz diýenini tutup näme üçin gitmeli diýip gaýtam möwjep şolary diňlemän üstüne barýar. Sebäbi planlaryny puç etmejek boldy diýe hakykat gerek. Hakykat gerek sen zor. Men näme diýin? Merdan Murat İstanbul'a näme bularyň dogurdanam bolanokmy inim? Mene düşünmek näme diýin? Hakykat gerek nuru hakda problema ýok. Aýdýan ol prosto super. Merdan Murat, onsoň güler ýaly zat barmy İstanbul'a bolan ýagdaýda? Mene düşünmek sana. Batyr döwlet ağa germanski kaçystywy bilen ýyly düşündirýän mundan meter näme çykyp. Ay geçenem şey diýipdiň, gülüp ýykylym bana. Sağol. Ivan Grozny berekella, döwlet Murat Gurbanowyň ýanyna diýip gaty begenlerden sağol. Işiňde üstünlük hiç görüň ýok. Ivan Grozny, men hakykatyň tarapdary. Men arasy adamlaryň, hakyka adamlaryň tarapdary. Hakykatyň ýanyna.
Murat Gurban can edip elinden gelen ne diye yönü. Murat Gurbanov kapitan. Yönü Murat Gurbanov'un sürjek bolýan gämisinde düşmana hyzmat edýänler bar. Şoň üçin gämiň hemme tarapyndan suw alýar. Yönü Murat Gurbanov sensei. Bu zatlaryň müddetinden gelýär. Birazjyk garaşyň. Kimin kimdigini ýaman gowy görersiňiz. Her hakykaty her ýerde aýdy bolmaýarlar. Şondan bilin. Onna Bakı sesini aç. Sen açtın mı sesini? Açtım. Indi ben näme üçin şu İstanbul'a kadar da yüns vermedim bak. Nähili düşünmedim. Şu 1-nji awgustda bolan protestden habaryň ýok. Ondan soň kıykılıklardan, rahatlardan habaryň ýok. Ya onlarda habarım var, olar izlep nemedi otursana. Sen bayram bilen gürleşdiňmi? Yok. Gürleşen ýokmy? Yok. Bayram Ya sapşeda. Ha? Yok, gatnaşmadı. Mesaj yazıp koyuptuk şu günü. Näme üçin barmady bayram? Dernek başkany bolan soňmy? Jemgyýetiň başlygy diýipmi? Siýasata goşulmalar diýipmi? Onun için bir bayram siyasetten uzaklaşıyor. Yaz koşulsa da onunla haberim yok. Ona bayram koşulsa da bolmayasa. Näme üçin bolmaýar? Şo jemgyýetiň başlygy bolan üçinmi? Jemgyýetiň başlygy bolan üçin bu näme bolup bilýär onu siz aýdyň. Şo derneğem yamanlap bilýärler de soň Türkmenistan konsulu. Yine şular guramaçylygyny etdi diýip. Nurum dernekde dämi? Nuruň dernekde rolu wezipesi ýokmu? Yok bolmaly. Nurun wezipesi yok bolmaly taýda. Şoň üçin bardy, ha? Ya Nuruň aýratyn hereketi guramasy barmy? Yo Nuru bilen kennemem yok. Yani şu dernekde nemesi yok onun. Siz aýdyň. Ýaşlar hereketi kiminki nirde? Näme diýär ýaşlar hereketi? Ýaşlar hereketini doğrusunu aýtsam döwlet hiç nemetmeýän, oň bilen gyzyklanmaýan, soramaýan. Şu ýaşlar hereketinde neme barmy kadýa? Yo ýaşlar hereketinde şu kimärli? Dur Sultan, Muallim, şolar barmy kadýa? Mene şu öňkünemeler mi kadýa? Juma Sapar. Yo Muallim diýäniň sen TKK-de näme? Halk hereketinde näme? Ya doğru onda. O diýejiň komandasy. Bilmedim. Hemmesi de görünýärler, hemme haýsyra girse şonda barlar. Ay orada. Indi sen özüň İstanbulda bolan wakalary näme baha berýän? Gowa baha berýän mene. Meselen, haýsy tarapdan? Aýt söz sende. Türkmenistan konsulunyň näil derejede işläp biljekligini görsünler. Birem şu aýdýar ya biz kargolar, firmalar Türkmenistana işleýär konsullar. Hiç kim inanmaýar, indi görendirler. Hakyk gözler bilen görendirler. Ondan soňra indi siyasi tarapyna seredende gowy. Bolýa otayda bir-iki sansynda neme dipdirler, urup zat edipdirler de. O tarapy üzüji. Ýöne ikinci tarapyndan gowy tarapy şu Türkmenistanyň hakyky ýüzüni ortaya çykdym kadýa. Indi şu taýda bir zat sorajak bak senden. Şu terrorçulukly, şular ýalyky hüjümi gurnan konsulxanaň işgärlerini islenmeýän adam yglan etdirip wezipesinden aýryp Türkiýeden kogdurup bilerlermi? Sen pikiriňe görä. Biraz kıyım bolaýmasa Türkmenistan bilen Türkiýe arasında.
O kıyım bolar döwlet abi. Onu etmekle sebebi bir millet de bir Türkiye bilen Türkmenistan arasında beýleki ýurtlara seredende has ulu neme var? Ticaret pul dönüp durda ortada. O milyardlap dolar var, 25 milyar dolar mı näme? Az O pul däl. indi o az pul değil, o 25 milyar dolar. 1 Bir milyardan az yurdu däl. Milyar to milyon däl. bir yurdu batırıp bilecek deme de o summa. Onun için o derece neme yani neme bolup biler mesela Sinedin kim her şu konsula giren oğlan Farhat. Farhat neme dedi Türkmenistan iç işlerinden mehkemenin nemeleri adamlarını can ettiler konsulun kıdıydı. O can eden edip arkadadan ötüş sonra zat deyip yemetti dedi, can etti dedi. Ertesi güne Sine'den bolsanız Türkmenistan'dan neme iç işlerini nemesi Milli Kovsuzluk Kuraması'nın başlayan işten ayrıldı. Bir taraftan peydalı yanlaran var da indi. İşin edip bilmedin diye bir işten ayrılandır da. Murat Kurmanowy çağırıp, tuzuğu düşürüp, tutturup Türkmenistan'a iyi verecek bolurlar. Ya da iňadyndan şoňa şu İstanbul'a urdaýan ýetirjek bolurlar diýip gurrun var. Sen pikiriňe görä dogrymy şu? Bolup bilermi? O biraz abartılmış hadi yani. Näme üçin? Bir Fransız vatandaşı Türkmenistan'a uğradıp bilmeyeler. İkincisi az yine şunu yalım Murat Kurbanov Türkmenistan vatandaşı bolup şu derecede aktif hareket edenden Türkmenistan'a uğratmazlar onu. Uğratsa Türkiye'nin başına neme gelir bu. Siz hadi bu Avrupa İnsan Hakları zatları Türkiye üçün bilýäňiz bir sany pişik ölse Türkiye'nin boynuna neme günah yüklemeyen gogoran üçün Türkiye'de o riski göze almaz ya. Türkiye bilýäňiz bu Avrupa Birliği'ne koşuljak bolup oturan üçün. İkinci tarafından yok atacak boldular, yine bir zat edecek boldular zat deyip. Olan bir yanlış mı kadı Yanlış değil de indi birazcık abartılı geliyor bana. Çiğşirýärler diýende, abarty diýäniň türkmençe çiğşirmek bolýar, ulartmak bolýar da. Şöyle birazcık nemesi var onun payı. Sen pikiriňe görä Yani şu bolup bilerdi mesela Murat Kurbanov tutulan bolsa da İstanbul'da deport diýerdi. Türkiye bu sabah indiki gezek hakikattan hem güçlü bir zat bolacak wagtda Türkiye gelip bilmezdi. Ana olan böwet bolardy so. onu özüm aýtdy. Ana şo bolup bilerdi yani. Ini sen pikiriňe görä şu düýejiň aýdyşaly gahrman öňürýän fabrika öwrülmüş taý. Näil boldy? Var hani ya zaten. Öňe aýt etmemesi. Her bir nemeden gahrman bolup. Burtopar gahrman öredi diye. Şeyleme gahrman öredimi? Näil boldy? Şu Türkmenistanyň gahrmanlar fonduny, gahrmanlar hazynasyny köpeltdimi gahrmanlaryny? Şu waka. Düýejiň aýdyşaly, düýejiň tezisi şeýle. Senin devlet Allah üçün kahramandır. Yani men üçün kahraman değil. Kim näme diýse diýersin. Näme üçin gahrman däl? Ne gahrman bolmak üçin näil bolmaly? Näme üçin Yo, her gahrman mitinge- däl? Şonu düşünür. Her miting geçken kahraman bolýarmy? Miting gerekmi sen pikiriňe görä? Edil häzirki pursatda. Bu miting gowy boldy yani. Hazırki fırsatda Türkiye'nin nemesinde bolmaz mı kadi yani hazır siz aydın. Türkiye'de hem orman yangını var hem Afganistan'la bile nemede otur. Hem Problem siyasetin var. içinde bir probleması var o. Onun için Türkiye'nin başına lişin neme bolup oturdu hazır. Yine de Şimdi bir de- Türkmenistan'la bir tarafı Afganlar yardım etmeyeler, Türkmenler seyretmeyeler. Şimdi bizi Erdoğan kabul edecek bolýar. Erdoğan bizden ötünç sorajak bolýar. Şu bolan zatlar barada. Bizden ötünç sorandan soň biz Erdoğan'a aýtjak, "Hawa biz seni bagyşlaly." Ýöne şol konsulhanada bize terrorçulukly hüjümi gurnanlary Türkiýeden kown diýip aýtjak. Hawa şey diýip Erdoğan'a şolary Türkiýeden kowdurar diýerler.
Şu gurruna sen goşulýarmy? Etip bolarmy şeýle burada? Kim diýär muny? Ay şu fantaziyorlar diýär-de şu taýda otyra o Kahraman fabrikasynyň nemesi müdiri. Indi sen pikirije bu Erdoğan'a yetti mi ki şu habar? Yo yetenem bolsa Erdoğan şoň oýun sürdüm-ki. Bir Erdoğan geçirim soramaz. İkincisi bu eğer siz hadi ne diyecektim? Şu ne var ya azırki terörcülükle kuramalar dediğiniz mi ama yine şolar mesela nerede ne işledi? Suç işledi. Türkiye'de. Ne için bunlar sınır dışı etmeli onda? Türkiye'de yatsınlar, cezasını çeksinler. Yo düşünmedin sen bakay. Buradan mınça köp kahraman töredi, patlak verdi kahraman. İnfiliasiyası boldu kahraman. Bu Erdoğan'ın üzünü çekti. Erdoğan'ını çağırıp şu kahramanlar bilen tanışıp şolong islerini yerine getirecek bolýa diýip şoraýaky fantaziýany öňe sürýärdi. Şu logika ýa-da boljak zatmy şu ine sen Türk'te gezip ýaşap ýörenler oglanlar mümkinmi şu ýa-da? Söyledim mesela Erdoğan öz... için nähili bir neşe ya nähil madda ulanmaly. Men şoňa düşünýärdim. Birazcık ipin ucu kaçırılan bu benim fikrimce. Erdoğan'ın özü görüşmen biler. Danışmanları görüşüp biler belki. O geçirmem soramaz. Ondan sonra o Kısmalarını kısım diyerim şu kızılanman adamlarını çağırıp aydışlar yani. Ava birazcık şonu ne derler, ipinizi çekin derler. Ondan sonra berdekine siz adın o berdekiler isteğini yerine getirecek diyen bir zat yok. Erdoğan on yal bir nemede zaten Erdoğan kelesi kovu işleyendir devlet ha. O gidip ay sen neme niyetin var mı gel şuna deyin diyemez o. Yo Erdoğan'ın kellelerinden kovu işleyen kelleler var bizim nememizin birleşen apazisiyamızın nemesinde agitasiya bürosunda. Yani şu bolup biler Aydar mesela iki tarafa da nemedip biler mesela. Berdekiler Aydar sessiz bolun diyor. Hazırlıkça diyor. Mesela tarafım ya pul vereceğine düşünmem de yani dokument işlerine biraz kömür edip bilerler. Türkmenistan tarafından hem ne olsa da Türkmenistan mesela ne diyor siz deyin. Berdeki tutulanlar sonra arzat eder şola uğratızat diyor. Ona Türkmenistan tarafına bolya neme uğradan uzatlayıp şonu ya oyalap biler. İki tarafam oyalap saklap biler güyme. Ve iki tarafam kömür edeceğini düşünme. İnne şeyle burada da bakın. Şu birinci Ağustos'ta olan vakalardan son yine protest edilecek bolsa inniki edilecek işleri yeňilleşdirer mi, kıyınlaştırar mı şu tecrübe? Yeňilleşdirer. Näde? Halkın gözünde yeňilleşdirer. Näde? Indi yaşadıkça öğrenen de öyle ta. Şoň üçin köre masasyn bir geze aldyran üçin indiki safar o siz aýdyň miting yerine toplu bir şekilde giderler. Bir yerde neme derler, kadrolar toplanışıp böyle ayrı gitmezler. Şu yollarını çözerler diye pikir ediyen. Sonra şu güvenlik nemesi var ya, siz aydın Türkmenistan konsuluna girizde yani zaten şu an nemelerde inanmazlar mı kadiyende adamlara halka Anırdan Türkmenistan'a işleyenlere inanmazlar mı kadiyen? Yani Türkmenistan tarafım ona göre neme der, hareket eder. Bu safaram ona göre hareket o bolmandan her nemesine göre olaram yağdayını güçlendiriyor. Şimdi bu toparlan, hareketlen, partiyalan, gruplan, cemiyetlen, derneklen, olan bulan içindeki rejimin informatorları boş yatar mı? Şu anda da mesela hazır prostoya hazır serdin. Aytmayın koyun hazır neme olacak bolwatylara bir-birlerini suda verecekler son konsul tarafın elinde şans veren bolmayın yana öz ağzım bilen.
Öyle. Düşündüm sana. Tamamen düşündüm. Tamam. Türkiye'de de bolup da oynayabilen bolsanız. Öz adamları özünden emedip soňundan düşünendiriniz. Ona az aýtmaýyn da sen Düşündüm. halkyň karşysyna ulanyp bilerler onu. Kän oyun edip bilýärler, öyle tamam. Mesela indiki gezeýinde mesela Prasoya atalım 1000 kişilik adam toplandı diyelim ha. Konsolun yanına geldi diyelim. Şu 1000 kişinin içinde 10 tane adam soksunlar yeterli. 10 tane adam bu sefer neyle sokarlar? Onlara mitinge gelip onlara protesto etmene gelýärler. Yani miting sırasında şu konsula bir zatlar atarlar, bir zatlar şöyle zarar verirler. 10 kişi yine bir 20 kişi hem koşurlar berden daşından bilmem. Hemi Şunu çekiler yalan o her gezeyinde neme ütkedip duruyorlar da temanı ütkedip hareket edip başlayarlar. Öňe aýdyp bilen bolsanız. Baky soňky 5 mundumuz. Şoň üçin şu soraga jogap beräýsin. Merdan Murat diýip bir tomaşaçymyz ýa-da Murat Gurbanow malades sözi ýok. Ýöne näme üçin agdy bir däl biziň aktivistlerimiz hemmämiziň maksatymyz bir dälmi näme? Newjele bir çukura tükürüp bolanokmy? Şoň hiç ýyly ýoly ýokmy? Döwlet sen pikirini diýip durgan, men sen pikirini öwrenesiň gelýär. Baky soň men öz pikirimi aýdaýyn. Benim fikrimce hazır az birlik inemedi oturlar devlete nail diye ne geçen ama ayttım şu neme Oğuz Boyu Derneği nemette Kur'anlık bayramın kutlandı. Hemme taraftardan vardı şotayda adam. Şotayda hiç il tartışmam olmadı. Öz aralarında oturup gürleşip zaten salamlaşanda kucaklaşıp salamlaşıp zaten mesela ben fikrimce yavaş yavaş az birlik inemedi mi ki diye ul olup başladı mı ki diye. Halkam düşünüp göz açıp başladı. Bir yer açarlar neme dersin de korkursun, çekinirsin. Men fikrimce az birlik başladı. Onu al neme yok mu kadar tersine men şunu tersine düşünüyor. Indi men jogap bereýin Merdana. Ady birlik diýmek harmoniýa diýmek, sağlaşyk diýmek, biri-biriň bilen utgoşukluk diýmek. Ýagny sen biri-biriň bilen diňe bir maksatda däl, köp zatda düşünje taýdan köp zatda biri-biriň bilen sağlaşykly harmoniýaň bolmaly. Türkmenistandan gaçyp gaýdan bir jenaýatkary sen opozisiýanyň içine sokup opozisiýa edibilmeýän, aktivistiň içine sokup aktivist edibilmeýän. Bütün ömrü haramdadaçylyk, haramçylyk bilen geçen bir adamy opozisiýa ýa-da aktivist edip bilmeýän. Tebigatyň kanunyny şolaň öz guruluşyny, dörüşini, tebigatyna, prirodasyna ters bazatlar. Şoň üçin Merdancan Newjeli diýe bir çukura tükürüp bolanok. Halal bilen haramy garalyňmy, gatalyňmy içine? Yalan bilen dogruny gatyp gidelim, onu biz näme diýäsin? Onu biziň maksadymy näme? Biz beýdip netije alyp bilmeýäse. Halalan haramy saýgarman, hemme zady garym edip näme borç bişirýärmi? Borç bişireňde de gawat gelen zady ataňa içine. Biri bilen tagamy alışak zatlara atýan. Şoň üçin gaýrat edin şu bir agdyr bolmak, zat etmek diýilen zatlar bir terjerin gaýrat edin. Biz Murat Gurbanow bilen näme üçin düşünýüşdik? Murat Gurbanow düşünýüp bolýan adam, düşünüp bilýän adam. Istina düşünýän adam, sensiýa adam şoň üçin. Galanlar bilen düşünýüp bolanok. Mümkünler. Olaň tebigatda gawat gelen o zatlara. Absurd ady näme üçin edili? Absurd ady etmeýmedi garaşmaň diýdim men. Bizden absurd ady garaşma. Wessalam. Bakyjan, kanatyň aljak gel. Devlet ağa. Hawa. Yine ben şu neme düşünüyorum. Şu konsul şunca hükümetin tarafını alıp neme diye de Türkiye'de konsul her hili
provokasiya diye. Şöyle mesela Murat Kurbanov'u öldürecek boldular, zat edecek boldular deyip neme diyeler. Indi sizin özünüze soracak. Yine size mi Avrupa'da oturan adam? PKK'nın cırıt atayan yeri neydi? Avrupa. Başında duranlar. Nalok yığın yapıyorlar. O. Arkayın. Indi Murat Kurbanov neme verecek bolsalar mesela bir ziyan yetirecek bolsalar şu tayda da yetirip bilýärler Türkmenistan hökümeti. Yadınızda mı 2015'te o yanılmasam 2015'te Aşgabat plaka bilen Türkiye'nin Erzurum'a yakın nemesinde vilayetinde bir san tır tapıldı. Preslenen paxtaların içinde 204 kilo uyuşturucu. O uyuşturucular kime gidiyeti? PKK gidiyeti. Türkmenistan'dan gelip. Son berde gazetelerde nail çıktı Türkmenistan hükümeti PKK bilen işbirliği mi yapıyor zaten. Indi siz düşünün yani PKK eğer Türkmenistan hükümeti PKK'dan istese Murat Kurbanov'u ne edip bilmeyelim. Ya bolmasın yani etmek isteseler, zarar vermek isteseler. Akı. Sen profesyonel derecedeki zatay diýen. Onun için pul Böyle gerek. indi Durun. hazır Onun için durun pul gerek. Onun için çıktıйcı gerek. Onun karşılığında onun öwedine bir zat bermeli. Ýöne şeýle bolanok o zatlar. Inni berde. Has ardana belki muto hem gavat gelen adamı öz hyzmatkarlygyny hüdürläp berün. Informatorlar nalace diýenler. Gavat gelen adamdan pul sorap berenler waka. Has ardan ýollar. Has bir ansatçak senaryo bilen iş çözülecek bolup dolkan hem için olar profesyonel neme girsin. ya yani şunu bir zat da var. Mesela Türkiye'de başka yurdun adamı gelip mesela şunu aýdaýyn Murat Kurbanow'a Türkiye'de zarar verecek bolsalar en pes Türkiye'de bererler mi diýen beýleki ýurtlary sereden sebe mesela Avrupa'da Murat Kurbanow'a zarar vermek ansat maňa göre. Eğer Türkmenistan hükümeti şunu ýaly teröristki gruplar bilen işleşen bolsa Avrupa'da has ansat bolýar. Türkiye seredende. Ve Türkiye'de etmek için özünün profesyonel adamlarını uğratmalı bolýar. Bu nemedeki ýaly o Irak'taki neme var ya vaka. Ine şonu öz profesyonel adamını uğratmalı bolýar. Onam Türkiye hazır on ýal zatlara bilýäňiz näil seredi. Hiç affetmeye tutan yerinde. Bilip bolmaýa absurd Ya, edilen işden birim- içinde her zada garaşaýmaly. Her hili sürprize garaşaýmaly. Biram konsulun şu nemesine düşünemokta. Şu 2013'te mi Irak'ta nemettiler ha bu Türkmenlerin 5 tane elçisini öldürdüler ha Türkmenistan. Hani Türkmenistan hükümetine can edip o özü 50 milyon dolar mı bir zat soraýarlar şonda fidye. O Türkmencesi näme fidye? Zalova da. Zaman alýarlar, pul soraýarlar. O şonda telefonu Türkmenistan hükümeti öçürýär. Indi hazır Türkiye'dekiler erti bir gün şunu ýaly Türkiye hükümeti Türkmenistan konsulunun üstüne gidip başlandı. Türkmenistan konsulunu onda Türkmenistan'a neme goracak gel. Olar ama arada koyarlar. Şonuň üçin men indi berde açık bolýanym. Türkmenistan'ın yurt dışındaky konsullarına yüzlenecek de yine. Sizem ulanyp atıp bilýärler gerek yerinde. Sizem bir hiçsiniz. Edil bizim yurt dışındaky halkymız ýaly sizem hiç. Tarapyny alyp otursunuz ýöne wagty gelende sizem atýarlar. Çeýnelip atylan sakız ýaly. Takçaly. Prosto primeri şu Irak'takyny bilen oklar mı kaşılar özleri? Bilýärler. Hiç düşünmeýärem ki erti bir gün biz bu halkın karşısına gidip otururuz. Halk erti bir gün güçlenende bu hükümet bize hem ortada taşlap gidiyor deyip. Konsullar şoň üçin men pikirimçe birazcık düşünsünler mi ki? Yani geleceğini hem düşünsünler. Dünya sütun kuranok bu adamam. Erti bir gün hiç olmasa öz ağaçalı bilen ölse de halk birinden çıkarmalı o nemesini öcü. Gaharın birinden çıkarmalyň katy dogry. Bakyjan onda jemläýäli. Başka aýtjaklar Bolýar. Yok sağ ol ağam şunu ýaly açam. Murat Kurbanow'a zarar berjek bolsalar
İstanbul'dan kän Ýewropadan sat bolamyk diýen Türkmenistan hökümeti. Onuň üçin o birazcık abartılı geldi bana. Ýöne bardır onyalı niyetleri bardır da Türkiýede kıyın o zatlar. Türkiye'de bunu edeceği adam Türkiye'de bunu edeceği adam iki yurdun ilişkisine göz almalı böyle. Bir iken onu eden adam, faaliyetini yürüten adam Türkiye'de ömür boyu hapisen boynuna almalı böyle. Ya da aşırı profesyonel birini etmeli böyle. Olan birazcık hem Türkiye'den hem destek almalı böyle onun için. Mesela Türkiye'nin hem kömöğü etmese Türkiye, o zadı Murat Kurban'a zarar verip bilmeyeler. Ona aydayın. Öz pikirini boşdun. Aksan. Köp sağ olun. Şu aytdıklarım. Sağ olun. Birinci gün biz bir efir etjek bolýas. Günnüz. Bas Irwagda Türkiýe wagty bilen saat 7-de Timur Serkerde bilen gaýtadan biz bir gepleşik gaýtadan etjek bolýas. Öňkü gepleşigimiz olar ýaly bolmady. Ünsün jemläp bilmedi bir şum habar gelen soň efir wagty. Şoň üçin saat 19-da birinji gün biz harby taýdan baka berjek bolýas. Şu gurmaçylyklara, etjiljek bolýan göreşlere, hüjümlere, zatlara. İstesen senem matnaşyp bilýän. Doğrusunu aýsam aýdyp bilemok döwlet aşağı. Bu aralar hem gece var diýasynda. Gündüze mesela yine dün 7'de gittim, bugün 7'de geldim. 24 saat. Onun için hazırlık çeýsada aýdyp bilemok. Bolýa janyň saglygy ýöne men seni habardar edýän soň aýtmadyň diýmediň aýdýam. Ýok, sağ ol. Ýere de toýuňda gaýtsyn. Sağ olsun. Mehriban tomoşaçylar şoraýalyky giş sagatda 130 tane tomoşaçy. Sağın taza bolmaýanam biziň tesbirçi alyp barjylarymyz. Hemmäňiz köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Ömrüňize bereket, öýüňize bereket. Köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Goşantlygyňyz üçin. Bakyjan senem sag bol. Gijem bolsa gelin goşulun. Köp sag bol. Sağ ol ağam, sağ ol. Gijem rahat bolsun, toýda görşelim onunla. Sag bolun doganlar.